Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlık hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2015-nji ýylyň 7-nji sentýabry hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gödel alyp barýaryn. Şugunky programmamyzda Germaniýanyň kansleri Angela Merkel migrantlar akymynyň ýakyn ýyllarda ýurdy okupýerlejekdigini we ütgetjekdigini aýtdy we Ýewropa Birleşigini raýdaşlyga çağırdy. Wir brauchen hier auch eine Kraftanstrengung der Europäischen Union. Demirgazakowanistan'da Faryab vilayatynyň Türkmenistan bilen serhette şowgan owalarynyň ençemediniň ýene Töweşejileriň eline geçenligini Faryabyň regional geňeşiniň ýolbaşçysy habar berdi. Koja kenti bir hafta bulan üstüge suwdy katkyldy, barandan suw gelmedi, Nirway amniýatyga suw ýetişdirilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Tapar Mehmet Nipetkuliýew Türkmenistanda 3 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan odal täzelikler bilen tanyş boluň. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel migrantlar akymynyň ýakyn ýyllarda ýurdy okupýerlejekdigini we ütgetjekdigini aýtdy. Merkel dinç günlerde Germaniýa 20.000 çemesi migrantyň barmagynyň ýa-ni 7-nji sentýabrdan çykyşynda bize Ýewropa Birleşigi tarapyndan tagallalaryň güýçlendirilmegi gerek. Diňe Ýewropanyň raýdaşlygy bilen biz bu kynçylyga çemeleşip bileriz diýdi. Wir brauchen hier auch eine Kraftanstrengung der Europäischen Union. Munyň öňü tirasynda Awstriýanyň kansleri Werner Faymann öz ýurdunyň müňlerçe migrantyň Wengriýadan Awstriýa barmagy we Germaniýa aşmagy mümkinçilik töreden adatdan daşary çäreleri çäklendirmegi planlaşdyrýanlygyny aýtdy. Faymann 6-njy sentýabrdan çykyşynda Awstriýanyň hökümetiniň ädim adatdan daşary çärelerden kanuny we kadaly durmuşa dolanmagynyň zerurlygyny belledi. Onuň bu çykyşy Siriýadan, Awganistandan we Irakdan müňlerçe migrantyň Germaniýa we Awstriýa aşýan döwrüne gabat geldi. Olaryň aglaby bölegi Wengriýanyň üstünden geçýär. Täjikistanyň howpsuzlyk güýçleri ministriň öňkü ornbasaryny we onuň ýaranlaryny gözlemegini 7-nji sentýabrda dowam etdirdiler. 3 gün mundan ozal duşanbede we onuň töwereginde bolan çaknyşykda 26 adam, şol sanda 9 sany polisiýa wekili we 17 söwüşiji öldürildi. Goranlyk ministriň öňkü ornbasary Abduhalim Nazarzodany gözlemek boýunça çäreler duşanbeden güni orta tarapdan 150 kilometr uzaklykdaky daglyk Romit gorge ýeriň golayynda amalaşyrlar. Täjikistanyň içeri işler ministrligi Nazarzodanyň we onuň ýaranlarynyň 4-nji sentýabrda harby we polisiýa merkezlerinde gan dököşükli hüjümleri amalaşyran soň Romit gorge tarapyna gidenligini aýtdy. Prezident Emomali Rahmon hüjümleriň Islam döwleti toparynyň garaýşlaryna ýykyn edýän we öz häkimiýetine zeper ýetirmek isleýän söwüşijiler tarapyndan amalaşyrylanlygyny aýtdy. 1990-njy ýyllaryň grajdan uruşynyň dowamında hökümet güýçlerine garşy söwüşen Demokratik Milletçi we Islamçy güýçleri öz içine alan Birleşen Täjik opozisiýasynyň öňkü agdasy Nazarzoda ministriň ornbasary wezipesine 1997-nji ýylda Rahmonyň hökümeti bilen barlaşygyň netijesinde eýe bolupdy. Fransiýanyň prezidenti François Hollande Fransiýanyň 8-nji sentýabrdan başlap Siriýanyň howa giňişliginde gözegçilik uçuşlaryny amala asyrjakdygyny we bu ýerde Islam döwleti toparynyň pozisiýalaryna howa zarbalaryny amala asyrmagy göz öňünde tutýanlygyny aýtdy. Hollande Siriýadan ençime ýurda şol sanda Fransiýa garşy terrorçy hüjümleriň planlaşdyrýanlygyny aýtdy. Şeýle-de Hollande gözegçilik uçuşlarynyň Fransiýa Islam döwleti ekstremist toparyna garşy howa zarbalaryny planlaşdyrmagy mümkinçilik berýänligini belledi. Pentagon Iragyň harbiýetleriniň Birleşen Ştatlardan satyn alynan F-16 kysymly söwüşiji uçaryny ulanyp ilkinji ýerde Islam döwleti atly toparyň söwüşijilerine garşy howadan zarba urup başlajakdygyny tasdiklady. Pentagonyň medeniýet wekili Peter Cook Iragyň söwüşiji topara garşy çärelerinde uçarlary üstünlükli ulanmagyny makullady. Emma jekmejek maglumat bermedi. Iragyň howa güýçleriniň generaly Anwar Hama Aminiň 6-njy sentýabrda Frans press agentligine aýtmagyna görä Iragyň harbiýet uçarlary tarapyndan 4 günüň dowamında 15 sany howa zarbasy amalaşyrylypdyr. Amin Salahiddin we Kirkuk regionlarynda Islam döwleti toparynyň söwüşijilerine garşy amalaşyrylan olanşykly zarbalaryň möhüm netije berenligini resmi aýtdy. Ýyl aýynda Iraga Birleşen Ştatlaryň wada beren 36 sany F-16 kysymly söwüş uçaryndan 4-i soňuşdy.
Pakistan'ın harbileri yurdun Demirgazak günbatarında söwüşçülere garşy çärelerini ilkinjek yurdun içinde öndürülen sürücüsüz uçary ulananlygyny aýdýarlar. Goşunyň medeniýet wekili general-mayor Asim Bajwa Pakistanda öndürülen sürücüsüz barak uçary şu gün ilkinjek ulanyldy. Terrorçylaryň Şawal owasyndaky merkezine edilen zarbanyň netijesinde 3 ýokary taýýarlykly terrorçy öldürüldü diýip 7 sentýabrda Twitter'da ýazdy. Palestinaly Zenan günbatar kenardaky öýüniň otlanmagy zerarly alan yaralaryndan aradan çykdy. Onuň adamsy we çağalarynyň biri hem öňü wepat bolupdy. 27 ýaşly Riham Davabşa 31-nji ýylda Duma owasynda jaý otlananda birnäçe yara alypdy. Onuň 18 aýlyk ogly hüjümüň netijesinde wepat boldy. Adamsy alan yaralaryndan soň aradan çykdy. Hüjüme jogapkär bolmakda Israilli ýaşaýjylar aýplandy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we sagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel migrantlar akymynyň ýakyn ýyllarda ýurdy okupirlejekdigini we ütgetjekdigini aýtdy. Merkeliň bu çykyşynyň öňü tirasynda Germaniýa 20.000 çemesi migrant bardy. Merkel bu meselede Ýewropanyň raýdaşlygynyň gerekdigini bellidi. Temany kardeşim Tehranyň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. German kansleri Angela Merkel migrantlaryň Germaniýa akymy ýurdy eýlep, onu öňümizäki ýyllarda ütgödür diýär. Merkel bu urdan öz pikirini geçen hepdäniň ahirinde 20.000 çemesi migrant Germaniýa aralaşandan soň, ýagny 7 sentýabrda geçiren medeniýet ýygnynda ma'lum etdi. Germaniýanyň kansleri biz bu ütköşmäniň oňoýly bolmagyny isleýäris we biz muny başarjagymyza ynanýarys diýdi. Merkeliň ýoluşçylygyna koalisiýa ýurda gelýän migrant akymy bilen bagly işler üçin 6 milliard euro, ýagny 6,17 milliard Amerikan dollary möçberine pul goýbermegi tasdiklady. Emma şol bir wagtda Merkel raýdaşlygy we bosgunlaryň adalatly paýlanmagyna çağırş edip, adam gymmatlyklaryna esaslanýan Ýewropa özüniň kimdigini görkezmelidir diýdi. Bu aralykda Parijde Fransiýanyň prezidenti François Hollande'ň beren maglumatyna görä, Ýewropa Komissiýasy 120.000 bosgunyň ýaşaýyş jaý bilen üpçün edilmeginiň jogapkärçiligini Ýewropa Birleşigine agda 28 döwleti hökmany deň paýlamak baradaky teklibi hödürlemäge taýýarlanýar. Bu teklibe laýyklykda Fransiýanyň paýyny 24.000 migrant düşer diýip Hollande belledi. Şeýle-de ol migrantlar bilen bagly emele gelen krizis barada halkara konferensiýanyň Fransiyada geçirilmegini teklif etdi. Şol bir wagtda Wengriýa Berlini migrant akymynyň artmagyna sebäp bolmakda aýplaýar we oňa serhet kontrollerini berkitmek planlaryny tiýleşdirmek üçin basyş edýär. 7 sentýabrda Budapeşte Wengriýanyň diplomatlarynyň üýşmelerine çykyş eden Wengri premier ministri Viktor Orban, biz Ýewropanyň daşky terhetlerini goramagy başarýançak biziň näçe adamy kabul edip biljekdigimizi gürleşmegimiziň bir manysy ýok diýdi. Orban Germaniýa aralaşmagy finansiýan migrantlaryň öz fiziki howpsuzlygyny üpçün etmäge däldi, nemis durmuşuna ýetmegi isleýändigini aýtdy. Şeýle-de ol eger migrant akymy dowam etse, onuň Ýewropanyň hristiýan ýurtlarynyň maddi hal ýagdaýyna hem howp salyp biljekdigini sözüniň üstüne goşdy. Orbanyň bu çykyşlary Siriýadan, Owganistanyň we Irakdan müňlerçe migrantlaryň Germaniýa we Awstriýa gelmegini dowam etdirýän mahalyna gawat geldi. Şol migrantlaryň aglabasy Wengriýanyň üstü bilen Berline we Wena aralaşmagy synanşýar. Wengriýa özüniň Serbiýa bilen serhediniň golaýynda täze bosgunlar lagerini döretjekdigini aýdýar. Wengriýa gelen migrantlaryň aglabasy Türkiýanyň, Gresiýanyň we Makedoniýanyň üstü bilen Serbiýa aralaşýar. Kardeşim Tehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosy bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijileri, siz habarlary gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganystanda Faryap vilayatynyň Türkmenistan bilen serhetdeşowan owalarynyň ençemetiniň ýene söwüşçileriň eline geçenligini Faryabyň regional geňeşiniň ýolbaşçysy habar berdi. Bu owalar ýakynda general Abdulrişid Dostumyň ýolbaşçylygyndaky harby operasiýalar arkaly Taliban toparynyň söwüşçilerinden arasalanypdy. Demirgazyk Owganystandaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Gulymuradiynyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Faryap welayatynyň welayat geňeşiniň başlygy Seyit Abdulbaqy Haşimi welayatyň 3 hepde töwereg öň Talibanyň azat edilen sebäpleriniň ýene Talibanyň eline geçendigini Azatlyk radiosuna aýtdy. Hoja kenti, Hoja Gowhar Gora atly sebäplerde ýerleşen Awgan güýçlerine kömek ýetişmendir. Awgan harbiýleriniň içeriýaly agasunam jeňçiler kesipdir. Netijede Awgan güýçleri ýyda çekilmäge mejbur bolupdyr. Awgan serhetçi güýçleriniň bir harby tankynam jeňçiler ele salypdyr. 3 Awgan harbisi ölüpdir. 2 harbi yaralanypdyr. Almar we Gaýsar etrabynyň merkezine de jeňçiler wehim salýar diýip deputat aýdýar. Hoja kenti bir hafta bulan üstüge suwdy katkyldy, barandan suw gelmedi, Nirway amniýatyga suw ýetişdirilmedi. Hoja Gowhar strategik region hasaplanýar. Hoja Gowhar Almar etrabyna degişlidir. Almar etraby Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Gaýsar etrabynyň jeňçilerden izina gaýdyp alynan şahatly regionam Talibanyň kontrolüne geçdi. Şah sebäpiniň köne hemem täze bazaryny jeňçiler basyp alypdyr. Şahsiyetinin hem döwlet häkimetiniň kontrolünden çykandygyny deputat aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň janyna jeňçilerin howpawandyrýandan gol belläp geçdi. Şokka kelip şoktymyz. Şokda tahdid bar, tahdid bolsam maryndyň muhataraga taýlanmaýdy. Şahatly regionda türkmenler hem kowçum bolup ýaşaýar. Şahsiyeti 3 hepde töwereg öňüm Talibanyň gözegçiligindedi. Şahsiyetiniň bazarynda bir kanun ok yaragyň we neşe önümleriniň azadana alınıp satylýandygy aýdylýar. Şahsiyetinde bolan çatışykda 2 Awgan harbisi we RBK atly 2 yerli yaragly helak bolupdyr. Awgan güýçleriniň Ranger kysymly ulagnam jeňçiler ele geçiripdir. Gaýsar etrabynyň Nawabat we Timuri atly sebäpinde 200 golay Awgan harbisiniň jeňçilerin gabawyndadygyny yerli resmiler aýdýar. Ma'lum bolýaly, jeňçiler Faryap welayatynyň Türkmenistan bilen serhetleşen regionlaryna ýygnanýar. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda jeňçilerin harby merkeziniň bardygyny yerli ýaşaýjylar aýdýar. Faryap welayatynyň welayat geňeşiniň başlygynyň aýdyşyna garanda ýagdaý şeýle dowam etse jeňçilerin Türkmen-Awgan serhedini bozmagy ahmal. Türkmenistan sarhadyga ötüşi imkany bar, çünki Nirway Kapi welayaty Faryapga ýok. Çünki bäri Awganystan tarapdan serhedin goragy ýok. Faryap welayatynda geçirilen harby operasiýadan soňra bu ýerde ýeterli harby güýç ýerleşdirilmedi. Serhetçi güýçlere ýoga hasapdyr. Şo sebäpden Türkmenistan öz serhediniň goragy boýunça özi alady etmelidir diýip Faryap welayatynyň yerli geňeşiniň başlygy Seyit Abdulbaqy Haşimi Azatlyk radiosuna aýtdy. Bura Türkmenistan sarhadyga ötadi. Türkmenistan sarhadyny mahkam kılışı Türkmen milletiga irtibaty bar. Awganystan bilen Türkmenistanyň arasynda 750 kilometre golay uzap gitýän serhet bar. Jeňçiler Gunmatar Awganystanyň Herat welayatynyň başlap Demirgazyk Awganystanyň Jowzan welayatyna çeli Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda öz güýjini artdyrýar. Awgan prezidenti Türkmen-Awgan serhediniň parahatçylyk serhedi bolmalydygyny nagtapdy. Ýöne Türkmen-Awgan serhediniň howpsuzlygyny üpçün etmäge Awgan hökümetinde güýç ýok diýip bilermenler aýdýar. Şaýmardan Gulymuradý, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Gepleyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Azatlyk radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew Türkmenistanda 3 ýyl türme tutsagylygyna hökm edildi. Bu maglumaty Nepesguliýewiň ejesi Azatlyk radiosuna tasdiklady. Sapar Mehmet Nepesguliýew çykarylan hökm barada resmi maglumat alyp bolmady. Suwdyň geçişini oňa garaşsız aklawçynyň berilip berilmeýänligini anyklamak boýunça synançyklar hem netije bermedi. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinläli. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew 3 ýyl kesildi. Sapar Mehmet Nepesguliýewiň maşgalasyndan alynan bu maglumaty henize çelli resmi çeşmelerden tasdiklatmak başartmady.
Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşriniň ýolbaşçysy Ruslan Mätiýew Nepes Guliýew bilen baglanşykly suud diňlenşiginiň 31 agustda ýapyk gapylaryň aňyrsynda geçirilendigini we diňlenşige onuň başga agzalarynyň hem gatnaşdyrylmalygyny aýdýar. Nepes Guliýewe bildirilen günä şeýlede diňlenşikde onuň aklawçysynyň bolup bolmanlygy barada hem hiç ýyly maglumat berilmeýär. Nepes Guliýewiň başga agzalarynyň aýtmagyna görä Türkmenistanyň Alternativ Habarlar neşri bilen hem hyzmatdaşlyk edýän jurnalist 7-nji ýylda ýanynda neşe seriýetleriniň tapylanlygy aýdylyp tutsak edilipdi. Sapar Mehmet'in ejesi bu ayıplamaları reddediyor. Bundan özel Nepes Guliýewiň tutsak edilmegi adam hukuklaryny goraýjy hem de metbuat azatlygy boýunça çykyş edýän halkara guramalar tarapyndan berki ýazgaryldy. Amnesty International, Human Rights Watch, serhesiz raportörler guramasy, jurnalistler goýan komitet, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy ýaly idaralar Nepes Guliýewe ýönkelýän ayıplamalaryň hiç ýeli esasynyň ýokdugyny we oňa garşy jurnalistiki işleri üçin çäre görülýänligini aýdyp, Nepes Guliýewiň derhal boşadylmagyny talap edip beýanat bilen çykyş edipdiler. Kärdeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepes Guliýewiň tutsak edilenine göni 2 aýda boldy. Ol häkimetler tarapyndan bir kanun ýeşe gaçakçylygynda aýplanyp 7-nji iýunda Türkmenbaşy şäherinde saklandy. Nepes Guliýewiň başgalar dalary bu aýplamalaryň toslamadygyny aýdyp olary inkar edýärler. Kärdeşim Merdan Tariýew Sapar Mehmetiň ejesi Raisina Tariýewa bilen söhbetdeş bolup öz oglunyň ykbalyna degişli soňky maglumatlar barada gürrüň bermegi sorady. Gelin häzir şu söhbetdeşligi dinläli. Raisina daýda Sapar Mehmede 3 ýyl berilendig barada maglumatlar gowuşýar. Size bu maglumatlar haçan aýan boldy? Men bu maglumatlary öz gydymdan bilip galdym. Ol Sapar Mehmetiň 31 awgustda suud edilendigini we oňa 3 ýylyň kesilendigini aýtdy. Bu geçen anny ony bolup geçen ýagdaý. Emma gydym muny resmiýleriň dälde başga bir tanşymyzyň ýarym gizlin görnüşde maglumat berendigini aýtdy. Häkimetler bu barada bize başdan aýak hiç tat aýtman gelýärler. Meniň özüm hem sorap iýdäp barsam hiç tat aýtman gapydan çykaryp goýberýärler. Oglumyň özü bir dirimi-ke. Men näme pikir etjegimi hem bilemok. Onu ýene neşekeşlikde aýplaýarlar. Biz meniň pensiýamy gün görýärdik. Nämäniň neşekeşi? Olar häkimetler aklyndan adaşdylarmy? Как это он нас команд? Я помогаю, как мне его забрать. Çasın çok mu işteli? Oglumy Türkmenbaşyda saklaýarlar. Men onuň suud bolany barada habary eşdenmädimi ol ýere uğramakçy boldum. Emma ýaşullar maslahaty sebäpli ähli ýollary böwetläp çykypdyrlar. Garaşmakdan başga ilajym ýok. Ýollary açdyklary pursat oglumyň ýanyna giderin. Дорога закрыта, маслахат сказали, поэтому я жду. И потом я поеду туда, где он находится. Вах elimden gelýän başga zat barmy? Can oğlum diýip giýje günnüt ağlamakdan başga men garrynyň edip biljek nämesi bar? Что я могу делать? Ничего не могу делать. Bize hiç tat aýtmaýarlar. Bu nähili beýle bolýar. Ol meniň oglum. Men oňa näme bolandygyny biläýmeli. Он мой сын, я имею право это всё знать. Kärdeşim Merdan Tariýewiň Sapar Mehmet Nepes Guliýewiň ejesi Raisina Tariýewa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosy Türkmenistanda ýykylan bazarlar barada täze proýekte başlaýar. Siziň ýaşaýan ýeriňizde ýykylan bazarlar barmy? Bu arada bize maglumat beriň. Öz maglumatlaryňyzy Line sosial ulamyndaky sahypamyza iýermeňizi soraýarys. Line salgymyz Azat Habar Facebook we Kontakty sosial ulamlarynda Azatlyk radio satly sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz.
Gepleyer Azatlyk Radioty hormatly radio dinleyijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda köpden bäri garaşylan zaýlary hususylaşdyrmak prosesi başlanan hem bolsa dürli kynçylyklaryň döredilýänligini ýaşaýjylar görüň berýärler. Liwap ýylaýatynyň kiçik şäherlerinde şol sandy Niýazow şäherçesinde resmiýleriň zaýy hususylaşdyrmak isleýänlerden käbir otaglary ýykmak ýaly talaplary öňe sürýändikleri aýdylýar. Habarçymyz Osman Haliýewiň berjek maglumatlaryny dinleýäli. Liwap vilayetinin kiçik şäherlerinde etraf merkezleri olan şäherçelerde de döwlet eýçiligindäki ýaşaýyş jaýlaryny privatizasiýa etmek, ýagny hususy eýçilige geçirmek başlandy. Soralýan resminamalaryň köplügine olary ýygnamak üçin 15-20 günläp dürli edaralara gatnamaly bolýandygyna garamazdan adamlar bu çäre oňyň garaýarlar. Ýöne yerlerde ýaşaýjylaryň keypine sogan dogurýan käbir emeli böktençlikler hem döredilýär. Liwap vilayetiniň garaşsyzlyk etrawynyň merkezi olan Niýazow şäherçesiniň özüni Gülsenem diýip tanadan ýaşaýjysy şol päskelçilikleriň iň ulusy barada Azatlyk radiosyna şeýle gürrüň berdi. Meniň ýaşap oturan jaýym mundan 50 ýyl öň çiğ kerpiçden gurulan bir gatly 2 otagly kwartira. Özüm onda ýaşap başlalym bäri 30 ýyldan gowrak wagt geçdi. Hususylaşdyrmak boýunça köne jaýlara, olarda 10 ýyldan köp ýaşan ýaşaýjylara gowy ýeňillik berilýär. Olar düýbünden töleýsiz ýa-da ujypsyzca töleý bilen hususylaşdyrylýar. Ýöne yerli häkimiýet wekilleri goşmaça guran otaglarymyzy ýykmagy talap edýärler. Niýazow şäherçesinde Gülsenem'in ýagdaýyna düşenleriň sany 1 ýa 2-den. İlki wada 2 adam är aýal üçin berilen kwartiralar wagtyň geçmegi bilen darlyk edipdir. Maşgalalar ulalypdyr. Döwlet tarapyndan olara ulurak kwartira ýa-da mellek yerleri berilmän soň adamlar ýaşap oturan jaýlarynyň gapdalyndan goşmaça otaglary, hammam we beýle kömekçi jaýlary gurmaga mejbur bolupdyrlar. İndem yerli häkimiýetler şol jaýlary ýykmagy talap edýärler. Olar ýaşaýjylaryň özleri tarapyndan gurulan jaýlar ýykylmasa, kwartiralary hususylaşdyryp bermejekdiklerini aýdypdyrlar. Gülsenem yerli resmiýleriň bu talabyny berjaý edip bilmejekdigini, sebäbi goşmaça otaglar ýykylsa, 10 adamyň bary ýogy 27 kvadrat metrden ibaret bolan 2 otagda galmaly boljakdygyny aýdýar. Resmiýlere ýagdaýyny düşündirjek bolsa oňa öz guran goşmaça jaýlaryňyzy ýykyn. Biz kwartiraňyzy hususylaşdyryp bereli. Onsoň ýene olary täzeden dikeldäň diýipdirler. Bu diýýänleri akyla sygjak zat däl diýip Gülsenem zeýrendi. Goşmaça gurulan jaýlary ýykmak talaby diňe bir Niýazow şäherçesinde däl, Eýsen vilayatyň beýleki käbir şäher we şäherçelerinde de bar ekeni. Türkmenawat şäheriniň merkez kiçe etrapçasında we beýleki käbir kiçe etrapçalarda Seydi, Atamrat şäherlerinde döwleti değişdi. Ýaşaýyş jaýlaryna ýanaşyk ýa-da olaryň golaýynda ýaşaýjylar tarapyndan gurulan goşmaça otaglary, garajlary, bastyrmalary, beýleki kömekçi jaýlary, hatta tamdyrlary ýykmak talaby öňden bäri bildirilip gelinýär. Ýaşaýjylar bolsa olary zerurlukdan ötüri gurandyklaryny yerli häkimiýet edaralarynyň wekilleriniň ilatyň ýaşaýyş durmuş zerurluklaryna bipark garaýandyklaryny aýdýarlar. Habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Jaýlary hususylaşdyrmak prosesi Türkmenistanyň paýtagtynda nähili geçer. Biz bu sowal bilen jaýlary hususylaşdyrmak boýunça kanunyň 2014-nji ýylyň başynda güýje giren wadyna öz ýaşaýan jaýyny hem hususylaşdyrmagyň uğruna çykan Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew ýüzlendik kardeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurada jaýlary hususylaşdyrmak prosesi Aşgabatda nähili dowam edýär? Aşgabat şäherine jaýlar hususylaşdyrmak işi umumyň gyzgalan dowam edýär diýen bolýar. Sebäbi jaýlar hususylaşdyrmagyny dogry ygtyýar berilýän ähli institutlary prezidentin görüýte bol çeken karary düzgünläme esasyna kanunlaşdyrylýar. Häzir dowam edýär, ýöne şol dowam edişlikde birgiden kynçylyklara adamlar duşýarlar. Sebäbi şol 3 etapdan ibaret jaýlar hususylaşdyrmak. Ilki öý problemiyetine doğum problemiýa barmaly, onu birgiden dokumentler taşırmaly. Soň ikinji etapy bir şäherin jaýlary
Tehnik Taýdan Hasawalyş edarasyna barmaly, oňa dokumentler tapşyrmaly, ol edara zaýlan sırgysynsa diýe özüm bolmanyny 2 ay 3 ay saklap, şondan soňra diýe ol 3-nji etapy şol gipside ýany zaýlar Tehnik Taýdan Hasawalyş edarasyna dokumentler sırgy taýin bolandan soňra şäheriň ýaşaýyş birjasyna dokumentlerini eltip taşyrmaly. O ýerde o zaýynyň bahasy kesgitlenýär, ene biýem bolmanyny eski wagtda şu dokumentler toplanyndan soňra täzeden öý problemiyetine doğum problemine gelip ýene-de bir ýydan dokumentleri toplan dokumentlerin ýanyna goşup onu etrap häkimliginiň ýürüýte bölümine tawşyrmaly. Ine şunu tawşyrmakda da käbir kynçylyklar bar. Ine kynçylyklaryň birim ýaşaýyşynyň orderine ýazgy edilen adamlar ähli häzir Türkmenistanda ýaşanyp olaryň arasynda eklen sözläp ýurdun daşyna gideller var. Soňky başary ýurt pasportyny alyp bilmän üçin ýylyny dolanmaga çekinip berip bilmän ýören adamlar kän ine şu zaýaları galan ähli dokumentler düwüm bolsa zaýlaryny hukuky geçirmäge hetdip bilen oklar. Gara kynçylyk, bökdönçlük bar ýöne esasy bundan 2 ýyl temesi ozal kabul edilen kanun güýje berip işläp başlady. Amanrada Lewap welaýatyny öz jaýlaryny hususy elçilige geçirmek isleýän käbir ýaşaýjylardan öz jaýlaryny guran goşmaçy otoglaryny ýykmagy talap edýärler. Şeýle talaba Aşgabat şäherine hem duş gelse bolýarmy? Aşgabat şäherine bu talap baş talaplaryň biri, bu talap ýaşaýyş jaýynyň birinji gatynda, ýani birinji etaýynda kwartirasy bolan adamlara degişli. Olaryň dillen aýdan ýöne görkezmesini aýdan sözüne ananylmaýar, doğum problemiyanyň ýörüýte komisiýasy baryp şonuň ýaşaýan jaýynyň daşda oruny bir kanun eýlenen ýer barmy, bir kanun ýawşyrylyp kalynan jaý barmy, ýokmy, şular kesgitleýär. Şondan soňra ýörüýte akt ýazýarlar. Şol jaý tuzeýçiligi geçirmek boýunça dokumentleriň arasynda şolum goşulýar. Eger şol ýykylmadyk bolsa, onu jaýynyň ýykmagy talap edýärler. Amanrada şu jaýlary hususlaşdyrmak barada kanun 2013-nji ýylda kabul edilip 2014-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna hem güýje girdi. Ine aradan 1 ýyl 8 aý çemesi wagt geçdi. Jaýyny hususlaşdyran adamlar, raýatlar barmy? Bar şeýle adamlar şonu anlat şonu men şol öňde ganan birgiden etaplarym bar şoňa ýetmek üçin iň bagtçy adam yarım ýylyň dowamyna öz aýyny hukuky geçirip bilýär. Onuň üçin durly edaralara şäheriň zaýlar Tehnik Taýdan Hasawalyş edarasyna ýa bolmasa ýaşaýyş birjasyna ýene gaýry ýerlere adamdan onuň kyrak baryp men arda beripdim, dokumentlerini tapşyrypdym, han şolar diýip näp dursa şolalya, şu ýaşaýyşyny hukuky geçirenler bermedek taňyrdan 20 awsalar diýen türkmen nakylyna bap gelýär. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimize gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kerdeşim Sehranyň Aşgabatly ýa-da Zaman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda paxta ýygymy kampaniýasy başlandy. Siz paxta ýygyma gatnaşan bolsaňyz nähili tejribeleriniz bar? Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Facebook we Wkontakte sosial ulgamlarynda ýerleşdirilen şuňky bu sowalyna gelen käbir teswirleri okap göreliň. Cennet Aknur 5-nji klassdan başlap ýerden sagat 6-da paxta atadynyň gyrasynda hatara durýadyk. Akşam 8 ýa-da 9-da öýe dönerdik. Bizar bolup ortaýda okuwa gaýtdyk. O taýda da kartoşka topladyk 5 ýyllap diýip ýazypdyr. Newa Sultan ady bilen ýazylan teswirde suwly joýalaryň içine girip paxta ýygyp saglygymy ýitirdim diýär. Jahan atly okuýjymyz öz teswirinde okuw ýok, diňe paxta ýygmaly. Ýygmasaň 5lik, 4lik baha ýok. Hany soň bilimli akylly çağalar ýetişermi diýen sowaly orta atýar. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi ma'lum etmäge çagyrýarys. Munyň üçin azathabar.com websaytymyza, Facebook, Wkontakte sosial ulgamlaryndaky Azatlyk radio satly sahypalarymyza teswir ýazyň.
Azat habar.com websaytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Goşmaça maglumatlary hem görüp bilersiňiz. Şuň siziň dikkatiňiz Aşgabatyň 6-njy etrapçasyndaky käbir köp gatly jaýlaryň awatlanýyny görkezýän fotosergini şeýle Aşgabatyň ýumurlan sebitleri atly video şekilli maglumaty hödürleýär. Azathabar.com websaytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.